Çarşembe günü Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Lewabyň Kerki şäherinde halkara howa menziliniň hemde Türkmenabadda Türkmeniň ak öýi binasynyň açylış çäresi geçirildi. Tomusyň jokramy ystasynda adatça bolşýaly bu dawarlar hem köpçülikliň mejbur çäreler, prezidentiň şahsyýet kulturyny götergeleýän sahnalashtyrylan oýunlar, tans toparlarynyň çykyşlary bilen utgaşdy. Hatda Berdimuhammedowyň hem bortundaky uçorda aýdym sazly şagalan gurnaldy. Şol bir wagtda Azatlyň yerli habarçylary prezidentiň 20-nji iýundan bäri Lewaba amal aşyran iş saparynyň çäginde sebitiň adaty durmuşynyň togtadylandygyny belleýärler. Tişen bu günü ikindin prezidentiň saparynyň öň ýany Türkmenabady gumgukluk gursap aldy. Mundan öň şäheriň ähli zawod fabrikleriniň isi taklandy. Şa ýollar, olaryň 2 kilometr ugurdaş köçeleri petiklendi. Ähli uloglary ýollardan aýyrmak tapşyryldy. Ýetişmedikleriň uloglary duýdurulmadan evakuator bilen ekidildi. Aşgabatdan getirilen ýol gözegçilik işgärleri etaty ýollaryň ugrunda yerli polisiýa hem şa ýollaryň garşysyndaky çatyrklarda ýerleşdirildi diýip atlandyrylmasylygyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Habarçymyz Berdimuhammedowyň sapary bilen baglylykda şäheriň ähli bazarlarynyň garbanysxanalarynyň, dukanlarynyň hem ýapylandygyny, hatda otly we uçur gatnawlarynyň ýatyrlandygyny habar berdi. 20-nji iýunda saat 19:40-da Türkmenabad Aşgabat ugru boýunça hereket edip başlan otly 1 kilometr hem geçmän ka ýolundan saklandy. 23-nji iýundaky Türkmenabad Türkmenbaşy ugru boýunça uçur reýsi hem pensiýa gününe geçirildi diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçymyz çarşembe günü Berdimuhammedowyň Kerki şäherinde howa menziliniň açylış dawaryndan soňra Türkmenabady dolananda howpsuzlyk çäherleriniň has hem güýçlendirilendигine aýtdy. Türkmenabadyň bir tarap Türkmenistan şa ýoly dolulugyna ýapyldy. Onuň 3 kilometr goloýundaky köçeleri hem hiç kim göýberilmedi. Mundan bir näçe gün öň ýürüýti ak renkli uloglar taýlanyp alnypdy. Ýol gözegçilik gullugy kesitdenen tertibe laýyklykda şolary gaýta gatnatdy diýip Türkmenabadlylaryň biri saýat bolan wakalaryny suratlandyrdy. Mundan başga prezidentden eýam adaty öwrülen uly nowatlary gizlemek maksady bilen banklar raýatlary bankomatlardan pullaryň göýberilmejekdigini duýdurdylar. 21-nji iýundan başlap bank işgärleri prezidentiň gatnaşmagyndaky çäherler tugulmaýança kartlaryndaky pullarynyň naklaşdyrylmajakdygyny duýdurup başladylar. Olar 23-nji iýunda nowaty durmaň, ertesi günü geliň diýip tapşyrdylar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri belledi. Bu ağırlıkta habarçymyz 20-nji maýda başlanan Lewapda geçirilen medeniýet hepdeliginiň çägindäki şol sandy mejburi çäreleriň hem dowam etdirilýändigine aýdýar. Mundan öň Azatlyk munyň bilen baglylykda sebitde uly depginde taýýarlyk işleriniň geçirilendigine habar beripdi. Bellesek medeniýet günleri Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň 29-njy iýun doglan gününiň öň ýanyna gabat gelýär. Tişenbe gününden bäri Türkmenabadda durly dawarlar, konsertler geçirilýär. Adamlar olary mejbur gatnaşdyrylýar. Lewabyň ülkäni öwreniş muzeýinde etraplardan gelen sunut işgärleriniň gatnaşmagynda çäre geçirildi. Ýogsa bu muzeýiň gapysy bir ilçemesi wagt ýapyk saklanypdy diýip adynyň eferde tutulmagyny islemedik ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Türkmen mediasy Lewapda prezidentiň gatnaşmagynda açylan detallary medeniýet hepdeligini ýurdun ötüş ýoly bilen öňe barýandygynyň aýdyň subutnamasy hökmünde häsiýetlendirse-de, munyň bilen bagly girdilýän çäklendirmeleri, mejburi çäreleri, ýylatyň ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklaryny agdamaýar. Türkmenistanda geçirilen köpçülük çäreleri diňe döwlet siýasatyny wagt etmäge we ony wasp etmäge gönükdirilýär. Siýasatyň wasbyny ýetirmekde çağılar, büdjet işgärleri, medeniýet işgärleri, sportçular we beýlik puduklaryň işgärleri ulanylýar. Aşgabatda subsidiýerlenen ölümleriň satywy 2 aý bäri ýaşaýjylaryň öýlerine eltmek arkalamalaşyrylýar. Döwlet dukanlary bolsa alyjylaryň nowata durmagynyň öňüni almak maksady bilen kesietlenen bahadan azygy satmaýar. Şeýlelikde bazar bahalarynyň ýygyderli galýan wagtynda ýylat köpçüligine hökümetiň arzan bahadan wada beren azygyny satyn almagy umyd edip garaşmak galýar. 23-nji ýylda Aşgabatyň käbir etraplarynyň ýaşaýjylary subsidiýerlenen bahalardan indiki azyk paýyny aldylar. Bir maşgaly üçin niýetlenen azyk önümleriniň paýynyň bahasy 60 manada satylypdyr. Bu Türkmenistanyň Merkez bankynyň valyuta kursyna görä $17 barabar. Habarçylaryň sözlerine görä azygy getiren işgärler ýaşaýjylara iýul aýyndan başlap
iýmit paýlanşygynyň her 10 günden bir gezek boljakdygyny duýdurypdyr. Mundan öň adygy ýaşaýjylaryň öýlerine eltip bermek boýunça may aýynyň başynda girdilen düzgünler paýogyň hepdede bir gezek berilmegini göz öňünde tutýardy. Şeýle bolsa iş ýüzünde şondan bäri Aşgabatlaryň kimdir birine adyk paýy 2 ýa-da 3 gezek getirilen bolsa beýleklere diňe bir gezek eltilipdir. Emma bir gezegem adyk paýyny alyp bilmedik maşgalalar hem bar. Bular ýetasan şäheriň etegindäki kiçi etraplaryň ýaşaýjylary. Görnüşinden häkimetler ilad üçin hepdede bir gezek iýmit paýlamak baradaky ozalky meýilnamasyndan hem el çekip muny köp gören bolmagyna meňdýär. Şonuň üçin indi ony aýda 3 gezege çenli adaltmak kararyna gelen bolmaly diýip Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly ýaşaýjy öz pikirini paýlaşdy. Adyk önümlerini öýlere eltmek tejribeti may aýynyň başynda prezidentiň ogly premier ministriň orunbasary Serdar Berdimuhammedowyň prezidentiň awryny bozýan nowatlary tanqid edeninden soň başlanypdy. Paýtagtyň köp ýaşaýjylary bu usulda adyk paýyny diňe bir gezek alyp bildiler. Emma käbir ýaşaýjylar özlerine döwlet tarapyndan wada berilen adygy almak hukugundan ýüz öwürmeýärler we arş şikaýetler bilen häkimetlere ýüz tutýarlar. Habarçymyz käbirleriň şeýle tagallalary bilen adyk paýyny 2 hepdede bir gezek öýlerine eltdirmegi başarýanlygyny, beýlekleriň bolsa telefon arkaly jaň edilip adygy alyp gitmäge çagyrylýanlygyny habar berdi. Bu döwürde şol bir önümleriň bazar bahalary ýygyderli ýokurlanýar. Hususan 23-nji ýylda Aşgabatda ötümlük ýagynyň ortaça bahasy 1 litr üçin 52 manada, şekeriň 1 kilogramy 25 manada, towuk butlarynyň 1 kilogramy 46 we 55 manada aralygyna getdi. Emma subsidiýerlenen bahadan adyk önümleriniň ýaşaýjylaryň öýlerine eltip berilmegi diňe paýtagta degişlidir. Türkmenistanyň vilayetlerinde aýrat ýenem owy ýerlerinde adyk üçünçüligi hatam yaramaz. Geçen aýda Marynyň ýaşaýjylary ýanwar aýynyň 10 paýogyny satyn alyp bildiler. Mary vilayetiniň merkezindäki käbir döwlet dukanlarynda şonda diňe un satyldy. Subsidiýerlenen önümleriň sanawyna giren beýleki adyk önümleri ýagny ösümlik ýagy, şeker we towuk butlary satylmady. Owa ilaty çörek pişirmek üçin mökleti geçen makaron önümlerini, pethilli tüwini, mekkejewini we kepegi üwemek ýaly dürli usullary tapmaga mejbur bolýar. Azatlygyň çeşmeleri ozal hökümetiň ilada subsidiýerlenen bahalardan adyk önümlerini satmak düzgünni doly ýatyrmak planlary seredýänligini habar berdi. Bahalaryň ýygyderli ýokurlanmagy, girdejileriň adalmagy we ilatyň maddi ýagdaýynyň yaramazlaşmagy köp maşgalany bazar bahalaryndan has arzan bolan subsidiýerlenen önümlere garaşly edýär we käbir maşgalalar üçin gün görmegiň ýeketäk mümkinçiligi bolýar. Ilata belli bir mukdarda adyk önümlerini döwlet tarapyndan kadalaşdyrylan bahalardan satmak tejribeti 1990-njy ýyllaryň ahirinde ýurtda girdilipdi. Subsidiýerlenen önümleriň sowdasy diňe döwlet dukanlarynyň üstünden alynyp baryldy. Adyk krizis agyrlaşyp 2018-nji ýylyň ahirinde ýurtda çörek ýetmezçiligi döräli bäri häkimetler subsidiýerlenen önümleriň satylmagyna birnäçe gezek çäklendirmeleri girdipdi. Birnäçe ýyl bäri hökümet adam başyna her aýda 5 kilogramdan köp bolmadyk un paýyny hem doly üpçün edip bilmän gelýär. Mundan başga da Türkmen döwleti subsidiýerlenen önümleriň bahasyny fevral aýynda ýokurlandyrdy. Soňky aýlarda ýagdaý epesli yaramazlaşdy. Aýlyk paýy diýilip adlandyrylýan adyň muktary ýene azaldyldy we ilad üçin olary satyn almagyň mümkinçilikleri ýene çylşamlaşdy. Taliban hareketi basıp alan yerlerinin gerimini geňeltýär. Ýurdun ýüzegole etrapy Taliban jahazçylarynyň eline geçdi. Taliban hareketiniň ýerden maglumatynyň belli bolşuna göre şu günem 6 etrap Taliban söwüşçileriniň ýeçiline geçdi. Taliban hüjümçileri Demirgazyk Owganystanyň Baglan welaýatynyň Xanjan we Talawberpek atly etraplaryny, Faryab welaýatynyň Gurduwan, Kohistan, Garamgol we Gorgan etraplaryny basyp aldy. Faryab welaýatynyň merkezi Meýmene şäheri hem Taliban ýaragylarynyň gabagyna düşdi. Meýmene şäheriniň eteginde Taliban hüjümçileri bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk dowam edýär. Oňa hökümetiň çağırışı boýunça ellerine ýarag alan ýerli meýletinçiler hem gatnaşýarlar diýip ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Garamgol etrabyny Taliban söwüşçileriniň basyp alandygyny deputat Aqym Muhammed Nuri bildirdi. Anhoy etrabyna da Taliban söwüşçileriniň hüjüme başlandygyny deputat Aqym Muhammed Nuri gurrun berdi. Garamgol etrafyna datyrak bolup hüjüme geçdiler. Daýakçyhana diýor, Anhoýa ýakyn bolan owalar, karýalaryň
uruşda asuda ilat köp ziyan çekýär. Raýat adamlar öz üýjaýlaryny terk etmäge mejbur galýarlar. Faryab vilayatynda da halkyň jebir çekýändigini deputat Nuri bellidi. Yerli ýaşaýjylaryň öz üýjaýlaryndan bosup çykýandyklaryny deputat Nuri habar berdi. Faryab vilayatynda bolan facialar, uruş netijelerinde bolan helaketlikler, yaralılar tedbir astyda. Milletin kynçylyklary bar, olar uruşdan kaçyp Antsoy şäherine gelenler. Gunduz vilayatynda Şirxan adly serhat geçelgesini Taliban ýaragylary ele geçirdi. 150 tüweregi awgan ýaragly güýçleriniň agzalary Tajikistana tarap gaçyp geçdi diýip yerli ilat aýdýar. Awganistanyň Özbegistan bilen arasynda esasy serhat geçelgesi bolan Hayratan benderiniň golaýynda da Taliban jihadçylary ýerleşýär. Akkene benderine de Taliban basyp alyjylarynyň hop awandyrýanlygyny deputat Ak Muhammed Nuri aýtdy. Elektrik geçirjisine de jeňçileriň ziyan ýetirýändigini deputat ma'lum etdi. Akkene tijarety bender bar Türkmenistan bilen ara çak bolýar, hop awandyrmaklygy mümkin bolýar. Türkmenistandan Anhoy etrabına çelli demir yol çekildi. Türkmenistan Awganistana iýerýän elektrik tuğunun akımını güýçlendirmek hem planlaşdyrýar. Awganistanyň merkezi hökümeti Anhoy etrabına üns bermese onda jeňçileriň bu taslamalara da zefer ýetirip biljekdigini deputat Ak Muhammed Nuri öňe sürdi. Talibanlar demir yol bar, bulara kynçylyk döwredi bilen. Eger döwlet merkezi munyň aldyny almasa, Awgan merkezi hökümeti vilayat geňeşlikleriniň agzalarynyň howpsuzlyk meselesi bilen bagly metbuata maglumat bermedligini tapşyrdy. Hökümetiň bu hereketini söz azatlygyny we metbuat erkinligini çäklendirmek diýip erkin mediadan himayet edýän guramalar häsiýetlendirýär. Soňky günlerde dören ýagdaýlar bilen bagly hökümet resmileri metbuata maglumat bermeýär. Talibanlar emma internetde we metbuatda öz çykyşlaryny güýçlendirýär. Hususan Taliban hüjumçyları sosial media arkaly öz haýbatyny wagda edýär diýip bilermenler aýdýar.